Mana 2025 12-nji 29-njy güne mana Şevketcan Beýjingde setdagen ma 2 tal kay sak salamet Kaşgar şäherçe keldi mana. Ada doýundy kögende ketdim tiýňlar. Ketdi, onundan babda ýaxşy ketdi. Kanda bir torda Şevketcandan maly az bolamdy eken. Şevketcan maly az bolady eken. Hakyky işençlik ýaxşyçylyk eken bele. Şevketcan aka ýaxşy, hatlar ýaxşy ketdi. Çünki ona rahmet eýdime. Ha. Ben nurgun koylap ketken adamım ama Kaşgarda işkirdim balylap. Şevketcan koyumça emas eken. Şevketcan koyumça emas. Oğa mala erkekke. Ana. Obdan kepti aka bek hoş kılıp ettin go. Acayip yaxşı kepti lekin işkeleyse pek isil. Çallık. Hadi benim söylep ketti zada şu güçe. Böyle geçiyi zada söylep aldığımı curup ne yapacağım. Pek isil kepti zada. Memmo baştasa ensirge aka. Sınan bu şipanların kündü körep. Görüp şunu öyle işenç peyda alıpmış akamdan bir alay. Dep şunu atayısın cağlap yıkıygan aka. Memmo doğru vakti cağlıp deme. Sınav heyecanı çıkıyor vaktanda. Rahmet aka. Köp teşekkür etme Memmo abi. Çağan diyene bolcu terep ötüme aka. Çireksen bilen bir yüzde körüşep bir kol edişip. Bir vak bir tamak yiyip aka. Çıkıma. Şevketcan evetken teyimiz men kögen şipingdimmi kattı çıktı. Bilen evetipsiz rahmet yaxşı bir tay evetipsiz bana. Kenşö bulatma Allah evet kenşö eken bana. Rahmet işleriniz utuqluk bolsun, sodullarınız jürüşüp ketsin ukem. Barek olsun. Ana 2025 12-nji 26-njy güne. Ay. Ma goldyk Şevketcan satkan. Beýjingden saldygan ma bu Kaysatay sağ salamet şayan naýysyga ýetip geldi mana. Neme degen ma köz ha. Mana ma agynymyz Güllanymyz kutdy. Adaş taýyn sakaldyňmy? Sakaldı ne? Doýundy kögendek çykdymy? Doydu güvende uç çıktı. Mana. Say. Mana. Atayның noçılık edem mana. Atkoşnu kılımlamy yarışkyny kılıp tayның. Ma köz. Ma üstükan ma jaza ma tayның ha. Mana ma koşnu kılımla urutuk kalı çirep mana ma tayның yaramlygydan. Mana yarışkyny kıldy ha mana. Kanda aday marek olsun ma? Mana. Adama yen bir gap, ma tarafga bir ötüp ketken jumo, ama öýdigilim bek hoş ketdi jenimada şu otay digen baş yedi düşübaday aş korguny kötürüp digen. Baş çykyryp atgan gap. O abayt yakam 7-8 balyk. Pattanlar pules. Onu işi kana üzümdümadaş. 北京拉过来，削开蹄的马，安全抵达新疆，漂亮的很，漂亮的很。 2025 13-nji aýynyň mana. 29-njy güne keçdi ma Şevketcan satkan Beýjingde ekeldirgen mana tay salamet ahtonon barysy keldi. Adaş tay sakmyken? Sakya, Anda doýundy kögende ketdimi ýokmy? doyun tegende kepta. Anda Şevketjandan maly az bolandygy ýetirdaşlar. Bulken. 记得点赞关注哦。